şu an Amerika'da poyduğuna seyahat edip barayan Davis'ten San Francisco barayan aslında köplen içine avtolar olan ihtiyaç son kuatlarda yöne Amerika ilk gelen atlam çağrı ilk gelen atlam umman o avtolamı yok kuatı poydulan yattım. Poydu aslında qawy. Ýöküdüň oranına hasam qawy täbi ardan düşýär. Yöne köp bolanda elbetde avtolar qawy, eger avtolar yok arenda almadan qawy bolup biler, taksam qawy bolup biler ýa-da öre täbi 5 adam mysal üçin bize onu hizmet bolýar. Öz aşna öyle daşta öğrenmedi görpedi nedir? Poydu boş öğdi, hiç kimi yok şu an. Öyle bir adam ötü, arastacı, içini, arkada da bir oturanırken nahardaydın mağazı yanında alıp iyip bilen, içeride tatın alıp bilen, çay, kofi, nahar ömedi etme, bakalara mağabatlı, koyunla var eken, yani yoğulan açta vattı. Köp poyduran seyahat ettim ben. Mesela en qawy ýatdalaryň birim Davis'ten Santa Barbara gittik. Ondan Los Angeles'e, ondan San Diego'ya çeri poyduran gittik bir tarafına. Ondan sonra gaýtşyn tamam edemindik. Şeýlerimde bahas deň boldy. Şu iki seyahatyň bahas deň boldy. Poydum şeýlerinde kädetine samoletden ardanam bolmaýan bilýär, kädetine ardanam bolýar. Ütgeýde baha alyşyňa görä. Öz aşna bir lezzeti var. Amerika'ya gelseňiz, munun barlak görün. Amerikanyň hem ýerine de var. Amtrak sistematy.